Son maşgala merkezli bolan adama köp pul gazanyp näme etmesi o däl. Son bular näme diýe iň bolmanda bir awraýyny bir düşüreli şu aýallaryň. Pul köp bolsa da awraý pes bolsun diýilen näme de göre diýär. Soň iň soň Sosyal statüs hawa olmadan sosial ha. statusyny pesel diýerler. Ýa-ni indi sosial status gowy atlatdy. Sosial statusyň beýik bolmasyna dürli sebäpler barda. Pulun köp bolmasy, tanış bilişin köp bolmasy ýa-da doktor, advokat diýilen ýa-da hünärleriň bolmasy diýilen ýa-ni nämeler bir adamyň jemgyýetdäki statusyna, ýa-ni sosial statusyna beýikligini, pesligini keskitleýär-de. Soň ýa-ni awraýynyň pes bolmasy diýilen ýerem aýyna bu aýallar daşary ýurda gitdi. Hökman bozukçylyk edendir diýen ýaly bir nämäni çyzyp geçmeli. O pulun köp bolsa da soň şoň üstüne geçýär diýip pikir edýärler. Şeýle bir mesele. Şonuň üçin aýdandyr ol ýa-ni seniň aýdanyň biz seniň o seretmäligiň üçin diýär-de umumyň seniň o ýasan çağalaryň bakmak üçin daşyna çykdyk diýilýär-de. Şeýlere bir zat bar. Soňam ýene bir näme bar. Bulary Türkmenistandaky jenaýetçi topary gorkuzýan ýene bir sebäp bar olam. Şol hocam geldi hazır şu näme deýinde. Hawa. Olam näme diýjekdim men? Gorkuzýan sebäp jenaýetçi topar gorkuzýan sebäp şu aýallaryň täsir edijilik demesi güýçlüde. Köp ýerlerde karar alyp näme bilýär-de. Bizde de ýa-ni jemgyýetiň içinde hiç kim karar almaly däl, gorkup gezmeli. Erkekleri görýäňiz ilkinji iýza ädime diýenler erkekler bizim o gaty ýakyna şahyat bolup gelýärdi. İçinde bar o gaty seýrek ýani aýallaryň hemmesi ortalama nämede deňrek. Ýa-ni gorkup näme edip gören aýal az erkekler bilen deňeşdirek.